Şun Türkmenistanda Orada bayramı bellenilýär. Bugün ýurtda Dinç güni diýilip elan edilendigine garamadan daşowyň döwlet edara kärhanalarynda işleýän işgärler sport çärelerine gatnaşmaga mejbur edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Daşowdaky çeşmesi habar berýär. Vilayatda geçirilen sport çäreleri ýagny avto we velosiped ýürüşleri sebäpli ýollaryň we köçeleriň ençemesi yapyldy. Bu ýaşaýjylaryň irden bayram namazlary okulýan meçitlere barmagyny kynlaşdyrdy. Adamlaryň köpüsi uzak aralyklary ýöräp geçmeli boldy. Bir tarapdan özleriniň resmi dinç günlerinde çäre gatnaşmaga mejbur edilen büdjet işgärleri kösenen bolsa, beýleki tarapdan adaty ýaşaýjylar hem bökdönçlükler bilen ýüzeýid boldy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiz aýtdy. Şeýle-de ol bu çäräniň büdjet işgärlerine gymmada düşendigini belläp sözüni şeýle dowam etdirdi. Vilayatda büdjet işgärleri ýaşyl velosiped, ak renkli sport gemini we ak renkli sport köwüşlerini satyn almaga mejbur edildi. Söwdegärler olaryň bahalaryny ikisi gymmatlatdy. Häzir söwda nokotlarynda ak renkli sport libaslary we ak renkli sport ayakkabylary tapdyrmaýar diýip çeşmämiz belledi. Onuň aýtmagyna görä daşowly büdjet işgärleri gürrüň edilýän avto we velosiped sport çärelerine ençeme gün öňünden taýýarlyk görüp başladylar we bular Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýilip elan edilen ýylda syýasy propaganda sahnalarynyň üstüni ýetirmek maksady bilen daşowyň taryhy ýerlerine geçirilýär. Belläp geçsek, şu ýyl 15-nji iýunda bellenýän Orada bayramy Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen iş güni däl diýilip elan edildi. Gurbanly Berdimuhammedowyň fermanynda bu kararyň eýçiliginiň görnüşine garamadan ähli edara kärhanalar we guramalar tarapyndan ýerine ýetirilmeligi aýdylýar. Bu fermana garamadan sport çäreleriniň näme sebäpden Orada bayramynyň bellenilýän güni geçirilýändigi we oňa büdjet işgärleriniň mejburi gatnaşdyrylmagy barada Azatlyk radiosyna Daşowdyň vilayat häkimliginden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Emma belläp geçsek, Türkmenistanda döwlet işgärleriniň we ýokary kujaýlarynyň talipleriniň, hüner we orta mektepleriň okuwçylarynyň resmi dinç günlerinde ýa-da okuwlarynyň işleriniň ýatyrylyp ýurtda uly dawara bilen bellenilýän we resmi mediada giňden mahabatlandyrylýan bayramçylyk çärelerine mejburi gatnaşdyrylmagy bilen bagly tejribäni indi ençeme ýyl bäri sinlese bolýar. Şeýle-de çäre gatnaşyjylar bu dawaralarda geýmeli eýin eşikleri hem köplenç öz hasabyny almaly bolýarlar. Şoňa meňdeş ýagdaý şu ýylyň 21-nji martynda Nowruz bayramy münasibetli geçirilen köpçüliklerin çäreleri bilen baglanyşykly hem gaýtalanypdy. Şonu bugün dinç güni diýilip elan edilendigine garamadan döwlet işgärleriniň we ýokary kujaýlarynyň talipleriniň ýüzlerçesi Nowruz bayramy münasibetli geçirilen köpçüliklerin çärelere gatnaşmaga mejbur edilipdi. Türkmenistanyň Demiradyk vilayatynyň çeşmämiz Türkmen medeniýetinde ýurtda geçirilen köpçüliklerin çärelere büdjet işgärleriniň mejburi däldi. Hamana öz erkine gatnaşýan ýaly edilip görkezilýändigine, bularyň ilata ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýdylmaýandygyny hem ünsü çekip şeýle diýýär. Büdjet işgärleri gyşyň sowugunda, tomsyň ıssysynda umumy iş wagtynyň ýarysyny diýen ýaly çärede geçirýärler. Hemmeler çärede iş edýän ýok. Haýsy edara kärhana bolsun tapawdy ýok. İşgärleriň eden işine görä däldi, olaryň çärene hil gatnaşýandygyna görä baha berilýär diýip söhbetdeşimiz belledi.